Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ba'd. Esselamu aleýkum we rahmetullahi taala we berekatuh. Hormatly musulman doganlarymyz, Ilmihal atly programmyza hoş geldiňiz. Allah tebarek we taala ýene bir mertebede bizi sizleri bu mübarek mejlisiň özünde jem etdi. Allah tebarek we taala bu mejlisimizi mübarek aýlandyrsyn, haýyrly we menfaatly aýlandyrsyn. Aziz musulman doganlar, geçen dersimizde itikatdan bahs edendik muhtasar tarikada. Inşallah bu dersimizde Ef'al-i mükellef atly bir mowzu bar. Onuň öňünden bahs etmek üçin. Çünki Allah tebarek we taala insanyň özüni halk edenden soň, ýokdan bar edenden soň, insanyň özüni şeýle bir öz ygtyýaryna gidip, halanyny iýip, halanyny içip, halan tarykynda gezip ötüp gitmeli bolsa, Allah tebarek we taala insanyň özüni muhmel tarykada goýan bolsa, o surat onuň şekillik däl eziz jemagatlar. Allah tebarek we taala Kuranyň özünde aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Eýahsebul insanu en yutraka suda. Aýa güman etýärmi ynsanyň özi inki muhmel goýular diýip. Ynsanyň özi biz muhmel goýularys diýip şony güman etýärmi? Hiç zat bularyň üstüne teklip bolmasa, bularyň özüne hiç zadyň özüne emr edilmän, hiç zatdan gaýtarylman şonuň şekilek bir muhmel goýulsa, şony güman etýärmi? Ýok. Belki Allah tebarek we taala tarapyndan ynsanyň üstünde bazy teklipler bolmaly. Ýene Allah tebarek we taala Kuranyň başga bir ýerinde aýdýar, Efehasibtum ennema halaknakum abesa we ennekum ileýna la turjaun. Aýa güman etýärsiňmi sizler, biz sizi halk edendiris abas bir bifaýda şunuň şekillik bir abas halk edendiris diýip, şony güman etýärsiňizmi? We sizler biziň huzurymyza ruju etmeseňiz, biziň huzurymyzda häzir bolmasaňyz, bize hesap bermeseňiz, şun ýaly bir abas halk etdikmi diýip, şony güman etýärsiňizmi? Ýok, hal Allah tebarek we taala ynsany halk eden, halk edenden soň mükellef bolan ynsanyň özüne bazy teklipler goýan. Allah tebarek we taala haly kyýamat güni bolanda hemme Allanyň huzuryna baryp hesap bermeli eden işlerinden we etmedik işlerinden. Allah tebarek we taala ynsany näme üçin halk eden? Ony hem Allah tebarek we taala Kuranyň özünde beýan eder. Wa ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun. Halk etmedim men ynsany we jini megerem ybadat etsin diýip halk etdim. Ybadat manasy bendeligiňi bendelik etmeklik, gulluk etmeklik. Allah tebarek we taalanyň özüne bende bolup Allah tebarek we taala näme emr eden bolsa ony etmek, enjam bermek, nämeden gaýtaran bolsa ondan gaýtmak. Onda ynsanyň özi balyg we akyl bolandan soň, akyl we bulug şul ikisine eýe bolup duran ynsanyň özi Allah tebarek we taalanyň teklifine muhatap bolup durar. Allah tebarek we taalanyň emri nehisine muhatap bolup durar. Akyl näme aýdyp gelo? Akyl bir Nurany kuwwat bolup geler ynsanyň özünde. Ynsan şol nurany kuwwat bilen ýagşyny ýaramazdan aýryp biler. Öz ýörejek ýoluny tanap biler. Özüne zererli zady we zerersiz zadyň özüni tanap biler. Ana bir adam şunuň şekilde kuwwatyň özüne saýyp bolsa, şunuň şekilde kuwwatyň özüne eýe bolsa, munuň özüne akyl diýiler. Balyg, bulug, belagat belli bir ýaş bolup geler, belli bir wagt bolup geler. Ol belli wagtyň şurusy, ibtidasy erkek oglanlar üçin 12 ýaş, mükemmel 12 ýaşandan soň şuru bolup geler. Gyz gyzlar üçin, aýallar üçin 9 ýaş mükemmel doldurandan soň bul bulugyň ibtidasy şuru bolupdyr. Eger bir insan ha aýal bolsun ha erkek düýş görme sebäpli gusl etmeklik wajyp bolduran bolsa, onuň özi akyl, onuň özi balyg bolup geler. Belagata ýeten bolup geler. Eger bir insan düýş görmese, onda ahyryn derejesi bulugyň erkek oglan üçin 15 ýaş mükemmel bolup geler, mükemmel on ýaş, 15 ýaş doldurmaklyk bolup geler. Gyzlar üçin iki gyzlar bolsun, gyz bolsun, oglan bolsun, ikisi üçin hem 15 ýaşy doldurmak ahyryn intihaý bulug bolup geler. Şondan soň eger düýş görsün ýa görmesin, onuň özi 15 ýaş mükemmel bolandan soň balyg bolup geler her ikisi. Bir adam, bir insan balyg we akyl bolandan soň Allah tebarek we taalanyň emrine we nehisine mükellef we muhatap bolup galar. Allah tebarek we taalanyň teklifine muhatap bolup galar. Ana bir adam akyl we balyg bolandan soň Allah tebarek we taala onuň üstünde bazy zatlaryň ony teklif edip geler. Munuň özüne af'aly mükellef diýär. Teklif edilen fiiller. Teklif edilen fiiller sekiz kysym bolup durýar. Bir kysmy farz, ikilenji kysym wajyp, üçülenji kysym sünnet, dördülenji kysym mustahap, bäşlenji kysym mubah, altylenji kysym haram, ýedilenji kysym mekruh, sekizlenji kysym mufsid. Ana ef'al mükellef şular bolup durýar. Ynsanyň özi emr-u nehiniň özüne muhatap bolandan soň, her bir amalyň özünde, her bir herekat we sekanatyň özüne şeriat tarapdan bir höküm bina edilen, farz diýip, wajyp diýip, sünnet diýip, mustahap diýip. Ana munuň özüne ef'al-i mükellef diýýär. Ef'al-ül mükellifin bir ynsan eki akyl u balyg, akyl eýesi bolsa, belagata ýeten bolsa, Allah tebarek we taalanyň emr-u nehisine muhatap bolan bir ynsan bolup. Allah tebarek we taalaga muhatap bolan ynsanyň özi her bir durumda her bir ef'alyň özüne şeriat tarapdan bir höküm taýyn edilen. Her bir ybadatyň özüne. Bazysy farz bolup geler, bazysy wajyp bolup geler, bazysy mustahap bolup geler. Ynsanyň her bir edip duran işine laýyk şeriat tarapdan bir höküm goýuldy. Munuň özüne ef'al-i mükellifin diýýär. Ef'al-i mükellifin farz, wajyp, sünnet, mustahap, mubah, haram, mekruh, mufsid şul sekiz unsurdan sekiz unsur bolup durýar. Farz näme bolup durýar? Farz ol amal ki Kuranyň özünde Kuran bilen wazyh aýat bilen ýa hadys mutawatir bilen bir amalyň özi sabyt bolan bolsa, delili Kuran bilen sabyt ýa hadys mutawatir bilen sabyt. We şol deliliň şol amalyň özüne delalet etmekligem kat'y, onuň özem ýakyny bolup gelse, onuň özüne farzdy. Meselen, bäş wagt namaz okymaklyk farz. Çünki Allah tebarek we taala Kuranyň özünde aýdýar, Akymus-salat. Dost-dogry namazlaryňyzy eda ediň. Dost-dogry namazlaryňyzy eda ediň, mana Kuran bilen namazyň özi sabyt boldy. Şol salatyň özi şol namaza delalet etmekligem kat'y ýakyny bolup durýar. Başga zadyň özüne ihtimaly ýok. Munuň özüne farz diýip. Ol farzyň özi, hökmi farzyň özi ol zady ki, ol amaly ki, delili Kuran bilen ýa hadys mutawatir bilen sabyt bolsa, delilem şol amalyň özüne delalet etmekligi ýakyny kat'y bolsa, munuň özüne farz diýip. Farzyň özi iki kysym bolup geler. Bir weçden, ýene bir iki kysym bolup geler ýene bir weçden. Bir weçden bir bap farz, bir kysmy farz, farzy amaly we itikady. Ýene bir kysmy farzyň özi farzy amaly bolup geler, farzy ijtihady bolup geler, farzy itikady däl. Meselen, namazyň farzyýeti hem farz itikady bolup geler, hem farz amaly bolup geler. Namaz özüni amal etmeklik hem farz, munuň özüniň farzyýetini itikad etmeklik hem farz. Bir adam eger namazyň özüniň farzdygyny inkar etse, ol adam kafir bolup geler, dinden çykyp gider. Bir kysmy farz, farz amaly, lekin farz itikady däl. Meselem, taret eden wagtyňda kelläniň önüne mesh etmeklik, mutlak mesh etmeklik Kuran bilen sabyt, Onuň özi farz bolup geler. Farzy kat'y, farzy itikady we farzy amaly. Amal etmekligem farz, itikad etmekligem farz bolup geler. Lekin mujtahidler ijtihad eden bazy delillere binaen we aýdarlar ki, meshiň mukdarynda, bazylar aýdar kelläniň mükemmeline mesh etmeklik farz diýen. Bazylar aýdan birnäçe gylyň özüne mesh etmeklik farz diýen. Lekin Imam Ebu Hanife rahmetullahi aleýhi biziň mezhepbaşymyz bul kişi aýdawry ki, kelläniň törtden birine mesh etmeklik farz bolup durýar diýýär. Munuň özi farzy ijtihadi diýýär. Munuň farzyýeti kelläniň törtden birine farz mesh etmeklik bul farzy amaly bolup geler, farzy ijtihadi bolup geler. Farzy itikady däl. Eger bir adam kelläniň törtden birine mesh etmekligiň özüne inkar etse, bul kafir bolmaz. Çünki bul ijtihady amaly farz bolupdyr. Ýene bir kysmy farzyň özi farzy aýn we farzy kifaýa. Farzy aýn we farzy kifaýa. Bir weçden iki kysym bolýar diýdigi ki, farzy amaly we itikady, biri farzy amaly we ijtihady, farzy itikady däl. Ikilenji weçden iki kysym bolduranlygy farzy aýn we farzy kifaýa. Farzy aýn her şahsyň, her mükellefiň alaýda özüne farz bolup geler. Bir adamyň enjam bermekligi bilen ýene bir adamdan sakyt bolup geler. Meselem, bäş wagt namaz şekilde. Bäş wagt namaz her musulmanyň özüne farz bolup geler. Bir adam ýene bir adamyň deregine namaz okyp bilmeýär. Her kimiň özüne farz bolup geler. Bu farz aýn. Farzy kifaýa, bul bir kowumdan, bir kança adamdan bir nefer ýa iki nefer şol amalyň öňünde enjam berse, başgalaryndan hem sakyt bolup geler. Meselem, jenaza namaz diýeli. Jenaza namaz farz bolup geler. Lekin farzy kifaýa bolup geler. Bir mesjit kowumdan bir kança sanak eda etse, başga hemmäniň özüniň gerdeninden sakyt bolup geler. Lekin sustluk edip, bir mesjit kowumdan hiç kim eda etmese, bir neferem gitmese, onda hemmesi farzy terk edenligi üçin günäkär bolup galar. Onda farz bir göçden iki kysym boldy, farzy amaly we itikady, bir kysmy farzy amaly we ijtihady, itikady däl. Ikilenji göçden taksym farzy aýn we farzy kifaýa. Farzyň hökmi näme bolup geler? Farz enjam bermeklik sogap bolup geler. Terk etmeklik günah kebire bolup geler. We farzy amaly we itikady bolan farz, farzy kat'y bolan farzyň özüne inkar etmeklik bul küfür bolup geler. Bul farz boldy. Ikilenji ef'al mükellefiniň ikilenji kysmy wajyp bolup geler. Wajyp ol amaly ki, Kuran bilen ýa hadys bilen sabyt bolsa, subuty kat'y bolsa, ýakyny bolsa, lekin şol deliliň şol amalyň özüne delalet etmekligi zanny bolsa, zanny bolsa, başganyň önünde-de ihtimaly bolsa, munuň özüne, bul amalyň özüne wajyp diýip. Meselem, Gurbanlyk kesmek, gurbanlyk etmeklik ýa gurban, Idi gurban, gurban namazy, roza namazy bular wajyp bolup geler. Näme üçin? Bularyň subuty kat'y, Kuran bilen sabyt. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Inna a'taýnakel kewser fesalli li rabbike wenher Ana şitaýda gurbanlyk namazyň özi, iýt namazlaryň özi we gurbanlyk soýmaklyk şol aýat bilen sabyt. Lekin aýatyň gurbanlyga delalat etmekligi ýa iýt namazyň özüne delalat etmekligi ol zanny bolup durýar. Başga zadyň özüne ihtimal bar, mutlak namazyň özüne ihtimal bar, mutlak soýmaklygyň özüne ihtimaly bar. Şu jähetinden bul wajyp bolup geler bul amalyň özi. Wajyp, farz. Ikisiniň amalda hiç fark ýok. Farz enjam bermeklik zerury bolup geler. Wajybam aýny şekilde enjam bermeklik zerury bolup geler. Wajybyň hökmi enjam bermeklik zerury, enjam beren adamga sogap bar, terk eden adamyň özüne günah, azap bar we munuň özüne lekin farz bilen farky şul, farza inkar kafir edip geler, wajyba inkar günahy kebire, bid'at bolup geler, kafir edip gelenok ynsanyň özüne. Bir wajyp boldy. Ikilenji, üçülenji kysym sünnet bolup geler. Sünnet. Sünnet hem öz içinde iki kysym bolup geler. Bir sünnet muakkede, bir sünnet gaýry muakkede. Sünnet muakkede täkit edilen sünnet. Ol amali ki Peygamber aleyhissalatu vesselam hemişe daimi enjam beren bolsa, ömründe bir az mertebede terk edip, az mertebede terk edip hemişelik bilen enjam beren amalyň özi ol sünnet-i muakkede bolupdyr. Sünnet-i muakkedäniň hökmi bir adam sünnet-i muakkedäni enjam berse onuň özüne sogap bar. Kasdan terk etse onuň özüne azap gorkusy bar, melamatlyk bar. Sünnet-i muakkede. Sünnet-i gaýry muakkede. Bul Pygamber aleýhissalatu wessalam ybadat tarykada bazen enjam beren, bazen enjam beren däl. Meselen, huftan namazdan owal okuldyran tör rekat nefl. Ýa namaz digardan owal, ikindin namazdan owal okuldyran tör rekat nefl. Bul sünnet-i gaýry muakkede bolup geler. Ýa Pygamber aleýhissalatu wessalamyň iýip-içmeklerindäki adatlary bolup geler. Oturyp turmada näragemde oturandylar, nan iýen wagtlarynda näragam oturandylar. Hawa, içende haýsy elleri bilen içendiler. Bular hem sünnet-i gaýry muakkede bolup geler. Ýa sünnetiň özüni sünnet-i huda we sünnet-i zawaid diýibem taksim ederler. Sünnet-i hüda, sünnet-i muakkedäniň özüne sünnet-i hüda diýip aýdylar. Sünnet-i gaýry muakkedäniň özüne sünnet-i zewaid diýip at berler. Sünnet-i zewaidleriň hökmi, sünnet-i gaýry muakkedäniň hökmi bir adam enjam berse, onuň özünde ullakan sogap bar. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefatyna naýyl bolmaklyk, naýyl bolmaklyga ýakyn bolup geler. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň yzyndan ýöran adam bolup geler. Lekin bir adam terk etse, Onuň özüne melamatlyk, azap gorkusy ýok, bazam enjam bermeklikde gaty ullakan sogaplar bar. Sünnetden aşak mertebede mustahap diýlen dördlenji kysmy efal-i mükellef. Farz, wajyp, sünnet, mustahap. Mustahap şerigatyň özünde söýlen, ýagny halanan Gowy görlen amalyň özüne mustahap. Mustahap, ol amallary ki Pygamber aleýhissalatu wessalam bazen enjam beren, bazen enjam berende ybadat niýeti bilen. Meselem, işrak namaz şekillek, çaş namaz şekillek, bularyň özi mustahap. Mustahabyň enjam bermeklikde sogap, Enjam bermişlikde azap ýa melamatlyk ýok. Munuň özi mustahap bolup geler. Mubah bir kysmy efal mükellef bolup geler. Mubah ol amaly ki, ony etmeklikde etmeklige-de buýrulan däl, etmeklikden gaýtarylanam däl. Munuň şekillik amalyň özüne mubah diýilýär. Farz, wajyp, Sünnet, mustahap, mubah. Hop. Indi bäşlenjisi. Altylanjysy haram. Haram ol amel ki aýat bilen Kuran bilen ýa hadys mutawatir bilen açyk şekilde kat'iýen nehisi sabyt bolsa, gaýtarylanlygy sabyt bolsa. Meselem, şerap içmek, zyna etmek, ogurlyk etmek, bularyň özi hemmesi aýat bilen, hadys bilen nehisi sabyt bolup durar we şol subuty, ýagny şol delili ki sabyt bolan Kuran bilen, hadys bilen we şol nehiniň şol amalyň özüne delalet etmekligem kat'y ýakyny bolup durar, munuň özüne haram diýilýär. Haramyň hökmi ejtinap etmeklik, saklanmaklyk sogap bolup geler, zerury bolup geler. Eger bir adam enjam berse, azaba duçar bolmaly, günähkar bolup geler. Eger bir adam inkar edäse, şol haramyň özüne halal diýäse, o suratda ol adam kafir bolup geler. Haramyň hökmi şul bolup geler. Haram soň öz içinde iki kysym bolup geler. Bir haram li aýnihi, bir haram li gaýrihi. Haram li aýnihi aýny jähetinden, zaty jähetinden haram bolup geler. Meselem şarap zaty jähetinden haram, aýny jähetinden haram. Ýa doňuzyň göşi haram, aýny jähetinden haram bolup geler. Bir haram li gaýrihi bar. Meselem bir miwe ýosuňyz. Meselem bir almy ýosuňyz. Almanyň özi halal bolup geler iýmeklik dürüs halal. Lekin siz bi ijaza bir adamyň almasyny iýseňiz ol alma size haram bolup geler iýmekligiňiz. Näme üçin? Zaty jähetinden dä, zaty halal bolup geler. Lekin başganyň haky taalluq edenligi üçin iýenligiňiz jähetinden haram bolup geler. Haram li gaýrihi bolup geler. Haramdan bir dereje pesde mekruh mekruh diýilen. Mekruh iki kysym bolup geler. Bul ýedilenji kysmy efal mükellef bolup geler. Mekruh tährimi, mekruh tenzihi. Mekruh tährimi harama ýakyn bolan bir amal bolup geler. Mekruh tenzihi halala ýakyn bolan bir amal bolup geler. Mekruh tährime munuň özi Ol dady ki, Kuran bilen ýa hadys bilen nehi sabyt bolsa, lekin şol deliliň şol zadyň özüne, şol amalyň özüne dalalat etmekligi zanny bolsa, ýakyny bolmasa, onuň özüne mekruh tahrimi diýýär. Ymam Ebu Hanifa we Ymam Ýusuf rahimehumullah bul kişileriň nezdinde Mekruh tährimi harama ýakyn bir amal bolupdyr. Mekruh tenzihi halala ýakyn bir amal bolupdyr. Ymam Muhammet rahimeullanyň nezdinde mekruh tährimanyň özi haram bilen hiç farky ýok. Haramam etmişlik zerury bolup geler, mekruh tähriminem etmişlik zerury bolup geler. Lekin şunçalyk eger bir adam haramy inkar etse, dinden çykar, kafir bolup galar. Lekin mekruhy tahrimäniň özüne inkar etse, ol dinden çykmaz. Bid'at, günahy kebire, lekin dinden çykmaz, kafir bolmaz. Şunçalyk parhy bar. Mekruhy tahrimäniň hökmi mekruhy tahrimeden uzak durmaklyk, saklanmaklyk zerury bolup galar. Eger kastdan bir adam murtekip bolasa, ol adamyň üstüne azap gorkusy bar. Azap gorkusy bar. Mekruh tahrimanyň hökmi şol bolup galar. Mekruh tenzihi bul halala ýakyn bolup galar. Etmişlik ýagşy bolup galar. Eden bilen bir adam azaba giriftar bolarmy? Bolmaz. Lekin etmişlik ýagşy bolup galar mekruh tenzihiniň hökmi. Bir bar mufsit. Sekizlenji kysmy efal mükellef. Bul mufsit diýýär. Mufsit bir sahyh bolup duran, bir dürs bolup duran amalyň özüniň ortasynda bir amal iki enjam bolup gelo şonuň syhatyna munafi bolup duran, syhatyny ortadan gidirip duran bir amal piş bolup gelo, onuň bilen ol amalyň özi fasyt bolup gelo, ortadan aýrylo. Munuň özüne mufsit. Meselem, bir adam namaz okap namaz okap duran halatynda Biygtyýary munuň özi güldi. Güldi we göbegi bökdi. Göbegi böker mukdaryň özi güldi. Bul gülkiniň özi ol adamyň namazyny fasyt edip geler. Ýaňy namaz okap durdy bir meşru bir sahyh bolup duran amal, lekin sahyh bolup duran, meşru bolup duran amalyň ortasynda ol namazyň özüniň syhatyna munafi bolup duran gülkiniň özi piş boldumy, namazy ortadan halas etdi, namazy bozdy. Munuň özi mufsit. Onda ef'aly mükellef şular bolup durýar. Farz, wajyp, sünnet, mustahap, mubah, haram, mekruh, mufsid. Burada köpräk istimal bolan sahyh, jaiz. Sahyh näme, jaiz näme? Bu ikisiniň farky. Sahyh köpräk dünýewi muamlanyň özünde amal bolduran. Bir amalyň dünýada meselem bir hökmüň özüni wajyp aýlandyryp gelo, ijat edip gelo. Onuň önünde sahyh. Jaiz köpräk dini, uhrawi tarap bilen alakaly bolup geler. Mysal, bir adam namaz juma gün Allah tebarek we taala Kuranyň özünde Azan juma üçin azan aýdylan soň alym-satym terk ediň. Goýuň alym-satym etmäň. Söwda etmeklik, alyp-satmaklyk namaz juma gün üçin azan aýdylan soň namaz juma gün juma namazy üçin azan aýdylandan soň alym-satym etmeklik dürs däl. Jaiz däl. Ýagny günähkar bolup galar. Eger bir adam alym-satym edasa, alsa we pul berse, ol zady alsa, olam pul alsa, aýa akt syhhata sahyh bolarmy? Ýagny pul oňky bolup, zat oňky bolarmy? Beli. Sahyh bolar bul aktyň özi. Ýagny ol puluň özüne sahyp bolup geler, ol zadyň özüne sahyp bolup geler. Dünýewi akt sahyh bolup geler. Lekin jaiz däl. Ýagny günähkar bolup galar. Ahyretde muahaza bolup galar. Bazan jaiziň we sahyhyň ýerinde-de istimal bolup galar, sahyhyň özi jaiziň ýerinde-de istimal bolup galar. Köpräk sahyh dünýädäki höküm bilen alakaly bolup galar, jaiz uhrawi höküm bilen alakaly bolup galar. Bul boldy ef'al mükellef. Eziz jemagatlar, bul ef'al mükellefiň özüni bahs etmekligimizden garazymyz şul ki aýanda-da hali bir amal bolup galar meselem farz diýo, ýa wajyp diýo, ýa mustahap diýo, ýa sünnet diýo. Eger bul ef'al mükellef atly bul unsurlardan farz, wajyp, mustahap, sünnet, mubah, haram, mekruh, mufsid bu zatlaryň özüni owal bilsek, soň gowy düşüneris. Gowy bizlere açyk bolar ki, meselem bir zat farz diýlen pille, ha, farz owal eşidip diýi ki, farzyň hökmi şul bolup geler. Şul faýda jähetinden bul dersimizde ef'al mükellefiň özüni sizlere beýan edip berdik. Allah tebarek we taala bul derslerimizden tamam musulmanlaryň özüne ýetişip, paýdalanyp, Allanyň ryzaýatyny tapyp bilmek her bir ýeklimize nesip etsin. Hormatly musulman doganlar, Allah tebarek we taala bul dersimiziň ahyrynda ol musulman doganymyzy ki dünýewi müşkülaty bar. Öwlady ýok, öwlada muhtaç. Salyh öwladlar nesip etsin. Dünýewi müşkülat. Biri karzdar, karzdan çykyp bilenok. Allah tebarek we taala ol musulman doganymyzyň karzdan tiz suratda halas bolmaklygyny nesip etsin. Ýa bir musulman doganymyz gaty meriz. Allah tebarek we taala ol meriz musulman doganlarymyza ajil şifalar nesip etsin. Ýa ol musulman doganymyzy ki günah bilen mubtala, günahnyň özüne gark, ýaramaz işler bilen meşgul. Allah tebarek we taala ol musulman doganymyza tiz suratda oýanyp, tiz suratda dogry ýola tapmaklyga, günalardan el çekip, Allah tebarek we taalaga ýakyn abyt bendeleriniň jümlesinden bolmaklygy nesip etsin. We indiki dersimize çenli Allah tebarek we taalanyň hyfazatynda boluň. Esselamu aleýkum we rahmetullahi taala we berekatuh. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.